Garaşdyk baky bir tarap Türkmenistan watanmadyň paýtagty, Merkezi Aziýanyň merjen şeheri Aşgabat, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe. Hormatly prezidentimiz arkadagly serdarmanyň we Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagmyň taýsız tagallalary we öňden görjülükli siýasaty netijesinde düýüplü özgörüşlere eýe boldy. Garaşdyk baky bir tarap Türkmenistan, Edobatly Atmaradyň mekany ýylynda 24-nji, 25-nji maýda gözül paýtagtymyzyň gazananlaryny dünýä ýaymak maksady bilen guruljak Ak şeherim Aşgabat adly 25-nji köpügürli halkara sergisi we maslahaty Aşgabat şeheriniň güni münasibetli geçiriljek şäherleriň iň baýbaşysy boldy. Bu bolsa özi gedeginde mehriban watanymyzyň senagy guruluşyk we energetika budaklaryna bedew bady bilen okgully ýöne barýanlygynyň aýdyn görkezişi boldy. Şu we beýleki meseleler barada sağlyjy gün Aşgabat şäher häkimliginiň we Türkmen Energiýa forumynyň bilelikde geçirjek Ak şeherim Aşgabat adly halkara maslahatynyň şäklerini guruljak meclislerde diňden durulup geçmek. Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan Türkmenistanyň Sowda Senaty idarasyna halkara maslahaty bilen utgaşly geçiriljek köpügürli sergide bolsa, Ak mermerli şäherimiziň milli binagarlyk ýörelgilerini hem de täze döwrüň ruhuny açyk görkezýän milli we öňde barjy şäher guruluşyk çözgükleriniň sağlaşky ulanylmagy netijesinde paýtagtymyzyň gün saýyn täze keşife eýe bolýanlygynyň suwutnamalary aýdynlygy bilen halk köpçüligine ýetirilýär. Hormatly Ak şeherim Aşgabat adly 25-nji köpügürli halkara sergisine we maslahatyna gatnaşyjylar. Sizi Türkmenistan bilen strategik buýdaklarda hyzmatdaşlyk etdiler. Täze mümkinçiliklerini aşjak iri halkara forumuny işçi gatnaşmaga çagyrýar. Hoş geldiňiz, edid adamlar.